Got no rules, I count 'em. Salam dostlar. Biz bugün siz bilen şuňky gelen pasilkamyz bilen tanışarys. Paýanlyk. Men muny noýabr aýynyň 11-inde zakaz etdim. Ýagny 40 günüň dowamyna Türkmenistana geldi. Ýagny ýaşawa şäher. Gelin görelim içinde näme waka. Yine görüşme diyelim. İçinde ne var? Yine içi boş. Sol diyeni Iron kit diye. Yine görüşme diyelim. İçinden çıkan artık. Paýanlyň bahasy $10. $10 bahasy bu. Noýabr aýynyň 11-inde zakaz etdim. Bir aýyň dowamyna Aşgabatda gelip gowuşdy. Buna derejatly. Häzir biz siz bilen bunu hem barlap görürüz. İyi şey için. Nerede o? Nerede görüşüm değer kitap. Parametreler yazılan neyse sekundda neyse gradusa var yani. Şimdi kapı 80 watt. 220 volt değişiyor. Yine görüşme diyelim. Paýanlyk. Model numary 908S 80 watt. Berde uşorny hem çalyşyp bolýar. Görüşme diýelim. La Paz 5 sanık. Öğrenmek bilen 6. Her hil görünüşü var. Yok inerek mi, inçerek mi? Çalışmak kıyınlar. Yine. Değerde sağlanyan display hem neçe gradus gerek oldu. Özümüze gerekli temperaturan sayılayız. Eğer görelim. İyi şey için. Ne görüşme diyelim.
İşettik şu at. 350 gradus. Berden gradusu peteltip hem köpeltip bolýar. Gerek bolan gradusyny saýlaýar. Gradus. Gelin häzir siz bilen işe görelim. Şu anda 300 gradusa koyduk. Görüşürüz ya. Mağlup görelim. Üçüncü sağdırak koyalım. Görýän bolsaňyz adamlar ýoksa 500 gradusa çenli temperaturyny galdyryp bolýarmyny. Dört yüzeye getirdim. Allah konuyu. Ne görüşüňiz ýaly? Paýat etjek zatdyny paýat et bolýar. Kızdırışı 15-20 sekundun dowamında olgany eredip bilýär. Ne dostlar, biz bugün nakad eden paýanymyz bilen tanıştyk. Eger siz elektronika uruny bilen meşgullanýanyňyz bar bolsa, şu videoň aşagyna kommentariýa goýup hatyrsy bilen paýlaşyp bilersiňiz. Näme diýilýän zatlaryňyz bar bolsa, ýasa bilýän, öwreti bilýän zatlaryňyz bar bolsa, maslahatlaşyp kommentariýa arkaly habarlaşyp bilersiňiz. Görüşýänçä sag bolun. Tell me that you love me, even if it's fake.